Oldukça şoň korkajak videom, ýani intro openy işlänok diýerler. Ana köp kişi soraglat berýän hem şu işlänok serwerlerini ýerden tap bolýan. Men şu wagtky intro şu wagtky işleýän serwerini tapdym. Häzir onu sizle gorkajak. Video geçmeden orty kanalymyza agza bolup like basmagy unutma. Kanalymyň agzasyny 50 bolduk. 100 dogry ýetireň nesip bolsa. Ina şu intram açık dur. Ne işletýän. Açık bağlantı başarısız demek Türkçede dur. Ne siz şu 3 tane sözcüğe basarsanız ayarlar yani İngilizce olsa settings tipi attıranlar. Ondan yukarısına basyan Google Play danasa. Kodsuz yani kodsuz işleme ýaly özel sonuç uralsy. Men muň linkini aşağıda hem aşağıda goýaryn. Oňa ýazalyň tapatsa. Kod. Danas. So. Dur bir yerine yapmıştım. İyi. Ta pasana bolly. Ana gördüm dostlar. Yankı linkde yankı serverine hatapata danas alydınız QR şonu işleýär. Ne görüşüňiz ýaly. Häzir YouTube'a ýer görelýär. Ana YouTube'a ýerýär. Häzir öz kanalymyzy görelýär. Ne kanalym açylyp dur. Hemme zady ne islen alın hem o zatlarym işleýär. Bir video görsem ana ha görüşüňiz ýaly videoda açylyp dur. Dostlar, näşiler bilen men videony jemleýän. Sizem şular ýaly video gelmesini isleýän bolsaňyz kanalymyza agza bolun. Ýene de başga da bilmeýän VPN gerek bolsa ahly saytlar açyň VPN başga görkezdim. Ýani isleýän bolsaňyz başgalaryny hem görkezip bilen isleýän zatlaryň oýunlardan zatlardan bolmagy men kommentariýa ýazyň. Men size jogap berermi? Şol videony çykarjak bolam. Videony göreňiz üçin hoş sag bolun.